Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuwunky sanyna. Türkmenistanyň 2844 adam haçpardy üçin Saudy Arabistanyna gider. Macron, Fransiýa bilen Vietnam 900 euro milliardlyk şertnama baglaşdy. Aşgabatda Türkmen Tekstil Expo 2025 halkara sergisi geçirilär. Ronaldo Saud çempionatynyň iň köp gol geçiren hüjümçisi boldy. Türkmenistanyň prezidenti Mongoliýada saparda bolar. Şu günler yurdumyzyň ziyaratçylary İslam dünýäsiniň mukaddes ýerleri hasaplanylýan Mekke we Medine şäherlerine harç parzlaryny berja etmek üçin ziyarata uradylýar. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Türkmenistanyň müftüsiniň müdiriýet tarapyndan şu ýylyň haç mövzüminde yurdumyz boýunça jemi 2844 adamy, şol sany döwlet tarapyndan 289 hemde raýatlaryň öz serişdeleriniň hasabyna 2555 illeşimizi haç parzlaryny berja etmek üçin Saudy Arabistan padşahlygyna iýermek belenildi. Olar 8 topara bölünip, keskitlenen tertipnama boýunça İslam dünýäsiniň iň mukaddes saýylýan ýerlerine ziyaratda bolarlar. Munyň özi ezeli watanymyzda asylly ýörelgeleriň rowaşlyklary weselýändiginiň, halkymyzyň bagtyar durmuşy, dini parzlaryň berja edilmek uruny zerur şertleriň döredilýändiginiň aýdyn güwäsidir. Yurdumyzyň ähli welaýatlerinden we paýtagtymyzdan bolan ziyaratçylar musulmanlaryň esasy bayramlarynyň biri Gurban bayramynyň sahawatly günlerini dünýä ýurtlaryndan barýan ziyaratçylaryň millionlarçasy bilen bir hatarda Mekkede hemde Medinede haç parzany ýerine ýetirerler. Medinede ziyaratçylar Muhammed peýgamberiň, onuň eginneşleriniň ruhlarynyň arym tapan ýerlerine, dünýä belli meçitleri we beýleki mukaddes ýerlere ziyarat ederler. Olar haç parzanyň berja ediljek ýeri bolan Mekkede Zemzem çeşmesi, Al-Haram meçidi ýaly İslam dünýäsiniň baş mukaddesliklerini togap edip mukaddes Käbäniň daşyndan aýlanarlar. Fransiýa bilen Vietnam jemi bahasy 900 euro milliard bolan şertnamalary baglaşdy. Bu barada Sosialistik Respublika döwlet saparyny amala aşyran Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron jurnalistlere habar berdi. Bu saparyň çäklerini 900 euro milliardlyk şertnamalar gol çekildi, diýip Macron aýtdy. Onun çıkışının video yazgısı Yelisey Köçkünün ilk cemiyetçilik torunyň sahypasynda görkezildi. Şertnamalar howa ulugları we demir ýol puwdokları bilen bir hatarda ähli esasy urlar boýunça baglaşyldy. Bu şertnamalar gorunuş, aviasiýa we energetika ýaly urlarda iki döwletiň arasyndaky bir gatnaşyklaryň nişandyr diýip Macron belledi. Fransiýa häzirki wagtda Vietnamyň Ýewropadaky 5-nji uly sowda hyzmatdaşydyr. Fransiýa häzirki wagtda Vietnama maýy goýan 147 ýurdun we sewtiň arasyna 16-njy orunda durýar. Şeýlekem Fransiýa Vietnama dürli grant kömeklerini amala aşyrmakda öňde barjy Ýewropa ýurtdyr. Paryж, Hanoýa 16,7 euro milliard möçberinde ýeňilikli qarz berip, infrastruktura, obogaçylygy, ýaşyl senagat, maliýe we tehnologiýa geçirjilik urlaryna tasamalary aýratyn ähmiýet berýär. 2025-nji ýylyň 11-13-nji iýuny aralygynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna ýurdumyzyň dokma senagatynyň iň täze üstünlikleri we halkary hyzmatdaşlygyna ýeten sepgitleri bilen tanışdyrýan Türkmen Tekstil Expo 2025 adly halkara sergi ýarmarkasy geçiriler. Sergide dokma senagatynyň giň uğurlary, tebigy süýümleri gaýtadan işlemek, eýneşik we aýakap önümçiligi, öý dokma önümleri, ätýaşlyk şaýlary, hemiki serişdeler we boýoglar, bezek önümleri ýaly dürli uğurlar görkezilýär. Şeýlekem sergiye gatnaşýan kompaniýalar tarapyndan iň täze innowasion tehnologiýalar hödürlenir. Türkmen Tekstil Expo 2025 adly halkara sergisi diňewer ýurdumyzyň dokma senagatynyň mümkinçiliklerini görkezmek bilen çäklenmän. Eýsem bu ugurda halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak üçin möhüm iş öwür meýdança öwürler. Çäre gatnaşjylara innowasion çözgütler bilen tanışmak hemde tejribe alşmagy giň mümkinçilikler döredir. Bu halkara çäreni dünýäniň dürli ýurtlaryndan dokma senagatyna degişli kompaniýalaryň, önüm öndürjileriň we hunärmenleriň gatnaşmagyny ýokary derejede geçirmek meýilleşdirilýär. Al-Nassr topory Saudy Arabistanyň ligasynda 3-nji oruna eýledi. Bu Cristiano Ronaldo'nun gelenden bäri iň pes netije boldy. Cristiano çempionatyň iň köp gol geçiren futbolçysy boldy. Al-Nassr topory Saudy Arabistanyň çempionatynda 3-nji oruna tamamlandy. Düzüminde Cristiano Ronaldo çykyş edýän Stefano Pioli'niň tälimçiligi edýän topory çempionatyň soňky taparynda Al-Fatih toporundan 2-3 hasaba bilen ýeňildi we mövsümi 70 utuk bilen tamamlady. Topor 2021-nji 22-nji mövsüminden bäri Ronaldo gelmedinden öň iň pes netijesini görkezdi. Şol wagtda Cristiano ýyzyna ikinji gezek çempionatyň iň köp gol geçiren futbolçysy boldy. 25 gol bilen.
Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov Mongoliyanın prezidenti Uxnagiyen Xurelsuğun çayqılığı boyunca 2025-nji ýylyň 1-2 iýuny aralygyna bu ýurtda resmi saparda bolar. Bu barada Mongoliýanyň prezidentiniň medpuat gullugy habar berýär. Ma'lum bolýar 2024-nji ýylyň oktýabrynda Mongoliýanyň prezidenti özüniň Türkmenistana ilkinji döwlet saparyny amallaşyrypdy. Bu gezek Türkmenistan bilen Mongoliýanyň arasynda 1992-nji ýylda ýoly goýulan diplomatik gatnaşyklardan soňra Türkmenistanyň prezidenti ilkinji gezek Mongoliýada saparda bolar. Saparyň çäklerini Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilen Mongoliýanyň prezidenti Uxnagiyen Xurelsuğun arasynda ýokary derejede gepleşikler geçirler. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada pikir alşarlar. Türkmenistan bilen Mongoliýa 1992-nji ýylyň 23-nji aprelinde diplomatik gatnaşyklary ýoly goýdular. Mongoliýanyň prezidentiniň Türkmenistana amallaşyran saparyna Türkmenistan bilen Mongoliýanyň hökümetleriniň arasynda howa we halkara awtomobil gatnawlary hemde veterinariýa, mallarçylyk we azyk, obugyjylyk budugyny hyzmatdaşlyk etmek hakynda ilalaşyklara gol çekilipdi. Ine mehribanmış doktor, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.